Aşgabat şäheriniň günne münasip üstünlikleri bilen garşylayan Türkmenistanyň Senaty we Gurulşyk önemçiligi ministrligi bilen birlikde döredilen Aýdyn Gejeler hojalyk jemgyýetiniň giňden ýaýwanlanan owadan diwarlygy kemmelerde gadaklanma döretdi. Hojalyk jemgyýetine gahrman arkadamynyň hut özüniň gollamagy netijesinde ýurdumyzda import önümleriniň orny tutýan önümleriniň görnüşini hasy artdyrmak, täze iş ornlaryny döretmek maksady bilen işe girdilen ýyllyk önümçilik kuwatlygy 80 million metra deň bolan 1 kilowattan 35 kilowattçe alümin we mis geçirjileriň önümçiligini şu ýyllar eýem 1 million 759 ming 25,4 metra deň bolan alümin görnüşli geçirjileriň öndürilmegi Aşgabat şäheriniň günne öl boşlysy otur. Hojalyk jemgyýeti şeýleň kinçärigine ýurdumynyň vilayatlaryna hemde Aşgabat şäherinde durly görnüşli ýol hereketine saglaýjy ýol üs bellikleriniň 1218 sansyny, 35 ýol aşyklaryny we 137 piýada geçilge aşyklary öňürip öpçün etmek işleri üstünlikli amal aşyrdy. Halkara parahaçylyk we naşmak ýylyna we altynatır ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti tarapyndan 1 million sany sim kartlaryň sargydy gelip, şuň kunna ýüz göterim öňürilip, Türkmenistanyň döwlet we täzeçilik banklaryna 1 million gowrak bank kartlarynyň ýüri tasarrutlary kabul edilip, 1 million sany öňürildi. Dörli ölçegli LED lampalary we LED asylýan çyralary ýokary tezlikli awtomobil ýollaryny, geçirgelerini, şäher içi ýodalary we ýurdumynyň feilgählerini ýagtylandyrmak maksady bilen 50 wattdan 210 watt çenli daşky ışıklandyrjy çyralaryň önümçiligi üstünlikli işlenýär. Ýurdumynyň vilayatlarynyň we şäherläriniň saglygy boýunça 2025-nji ýylyň 2-nji çäýreginde 20 miňden gowrak daşky ışıklandyrjy çyralar öňürildi. Aýdyn Gejeler hojalyk jemgyýeti Aşgabat şäherini anyp barýan ýol ulgamyna giň gelimli işlerine öz goşandyny goşup, aşaklanýan demir sütunlaryny galvanizlemek işlerini ýol boýok işlerini ýerine ýetirip, ýol infrastrukturasyny döwre batlaşdyrmak, raýatlaryň amatlyk we howpsuz hereket etmegini öpüş etmek maksady bilen möhüm işleri üstünlikli durmuşa ýaşarýar. Türkmenistanyň Senaty we Gurulşyk önemçiligi ministrligi bilen birlikde döredilen Aýdyn Gejeler hojalyk jemgyýeti ýurdumyzda import önümleriniň orny tutýan önümleriniň görnüşlerini artdyrmaklygy, önümçilik gelemini giňeltmekligi, arkadaly gahrman serdarymyň ýurdumynyň döwlet kärhanalarynyň öňüne goýan benet maksatlarynyň barhara başlanýanyny doly suwd edýär.